İsa Samariya bilen Celile'nin üstünden geçip Yerusalim'e tarap gitti. Ol obaların birine girenne ona ennamı deri keseline duçar bolan 10 adam sataştı. Olar uzakta durup katı ses bilen "Ey İsa, halipa bize rehim et" diýdiler. İsa olary görüp "Barın, ruhanlara görnüň" diýdi. Olar ýolda kalar kesellen saplandy. Olaryň biri sagalanny görüp gaty ses bilen Hudaý şöhratlandyryp ýzyna öwrüldi. Ol İsa'nın ayaklarına yıkılıp ona minnettarlyk bildirdi. Bu adam Samariyalydy. İsa: "Kesellen saplanan 10 kişi dälmidi? Galan 9 adam nirede? Hudaý şöhratlandyrmak üçin bu kesekiden başga hiç kim ýzyna öwrülmedimi?" diýip sorady. Onsoň ona "Tur, gidiber. İmanyň seni halas etdi" diýdi.